Evet, evet. Şu kanserden ne sana mı? Yok ne kanserden? 20 var. Bir toy olmak için ne kanserden gidiyor? Tek uyudan toymadın onunla. Şu an ne kanserden gidiyor? 30 gidiyor. Şu an 30 gidiyor ha. 14'ünde de 2 yerde de. Sonra 50 olmalı oluyor da 30 50 olmalı. Tez 30'dan kanserden Ali onun şu inni şu daşın reşotkatlar var ha. Şu yatıp yetişiyor ama. Hatta biz var 8 9'undak var ha. Ha. Sonra yetişiyor. 30 tane gerek diyese. Ha. Onun inniki 14'ün başındaka da galan 10 baştan da palnitin yeni yetiştiriyor. Koşku öğret bir Böyle şu an. Böyle alıyor şu an. Alıver. Ha, hem ardan. Alıver şu an. Alıver böyle mi? Dava gayret edin. Ya koluyla palata bölüm. Palata tutacak kurmakla etme. Şu bölüm. Batır. Bu olan Şamilik pavilyonu ön menajer işinden olan. Ne mi deyip sanattan? Halı gerek 3 tane. Aha. Koğuş koyulan gerek. Koğuş koylar. 3 tane. Haçana gerek. Şuna mı? Böyle dedim ya ayttı mı? Ha oğlanlar ayttım. Böyle dün duydurdum ha. Yok size de duydurun. Niye vakti? Böyle. Halı ne değil mi? Evet. Uf şunun içi kuhne alan atlar ha. Ya inni alınmalı atlar mı? Ha bir gelin atlar şunun içinde yok. İnni diye gelecek atlar şunca mı? Şma kuhnidan nenen dura ha. Ne zaman ayır kellende. Burnum anacak öyle. Ne medar şma dura ne zaman. Davleyin ya. Novikov tarafı, Novikov. Novik fava. Ava. Tek kuhne koy oturdu atlar. Şu kuhnesine babka. Oğlu vahşi avd. Ha? Vahşi yukarı kıvasından yara var. Onun kafera Adamlar tanış olan bir evi, benim şef olma. Mın ettiren, koyan abarodnerleri Rusya'da Novikov'da da vardır öyle mi? Yine himmelerden in kovsu ya. Allah zaten getir oturan çiçekleri, getir oturan rahatları yine. Yine ne yerde aşı? Ha? Şöyle adın in. Şu tarihin neydi be? Kendine. Şu dizaynın diğerini. Onu ben yapmıştım. Bol indi. Berde ne kaldı? Ha? Bunu öz şirek koydu da. Ha. Bolu o. Jizdaro. Ha. Yine bana kafir. Kafir kaçan uyan kafirin alımı mı? Ay şu kafil bolanlaq deydi o da. Yok yine başı kafir ayağın mı? Ana ertekçe adat bilen lazım. Hukumatta ne kaldı? Hukumatda toğuqları qaldı, patoloq qaldı. Ama edep toğ çekilen yok mu? Yo'q, hazır işte. Ertekçe geldi mi? Yürüdüm kararı var öyle. Ne diyor? Bari skrak böyle da kuhnya. Halacılık böyle. Ben halacılık böyle. Bugün badi budurcadı söyün tutuş adam zadi. Şu davarani mehir verin diyen davarani biz yurdumuzdaki yılgırış paylayan ödüsünden güllürmeyen yönü adamları güllürdüp bilen bir adamı ananiyat. Sağ ol. Yo dedip o tanarken aslında bir işin uğruna olsun. Ben aytmalı ne? Aydımçılar şu an Türkmenistan halk artisti Maral Durdivan şagirdi, iki tem şagirdi deyip böyle. Biri qıydı, birim şagirdi Mekan Sarıyev. Şol iki tane zihinin dergârin elinden geçen günem deyip bolar. Mekan Sarıyev inni Maral Durdivan şagirtli voleyam olsa onda stili de ütküşme bolar. Aynur Saparova jazz stili öz aydımını hödürleya Türkmen klasikasına Adrovayt öğrenaydım mı? Sehir kuşlar sayranına, aniverdattanı ustadın yerine getirenaydım mı? Davnodan beri açılışlar alıp baramoktum. Mekan Sarıyev ile Maral Durdivan bilerlikteki teyze aydınlarının açılışında teyze eşik giymeni. Eşik say yapıyorum. Şuna kavga, en kavga eşikler eşik ol. Anan hay. Eşiği düşünmeyen olsan kara kostümler, ak koynak giyen ha. Hiç yerde yüzüm utanmadı. Düşünmeyenim çiğnem olmuş ol, düşünmeyen çiğnem ol. Pul. Bugün siz bilen pul barada urlaşalım. Pul şu wagtga döwürde iň mühim meselelerin biri bolup durýar. Puly söýýäs, puly ýigrenýäs, puly aklymyzdan çykaryp bilemizok. Puly äsgermezlik edýäs, puldan tiskenýäs, puly birikdirýäs, puly itleýäs.
Her kim pul bardy, her hil düşünjede. We kiçilikden bize öwredilen iň meşhur sözler pul kirlidir, baýlar ýigrençdir, pul gara derilen zorluk bilen gazanýar, pul adamlary erbet taraba ýütkedýär we şoňa meňdeşler. Menem näçe wagt bäri bir kitap okaýan we pula bolan garaýşym düýbünden ýütkedi. Şu videoda pula bolan baýlara bolan ýigrençiňizi gidirmäne synanşak. Soňuny öz pikiriňizi kommentarida ýazarsyňyz. Baýlygyň erbetliginden gorkýaňyz, puly hak etmediňiz pikirlenýäňiz. Siz baý bolsaňyz başgalaryň puly azalar diýen gorkyň aslynda içiňizde goroksyz duýýanyňyz üçin, söýülmediňiz üçin hem bolup biler. Dünýäde munça ajy barka, başgalar açlykdan ölüp ýugurtlar bombolan ýa-ka gul bolup ýaşaýaka, men kim bolýanla baý bolup gowdurmuş ýaşajak bolýany pikir edýänleriňiz hem bolup biler. Aslynda siziň baý bolmagyňyz edip biljek iň gowy zadyňyz. Sebäbi siz baý bolsaňyz gowy kömekler edip bilersiňiz. Dünýäň ötgemesine uly bir goşunt goşup bilersiňiz. Adamlary herekete geçirip gowy işler edip bilersiňiz. Inne bolsa pul temasyna gelelik we oň nämedigine göz getirelim we özüňize has köp pul gazanmana ruhsat berelim. Pulsuz we bagtsyz boldum. Baý we bagtsyz boldum. Pulsuz bagtly boldum. Baý we bagtly boldum. İkisinde de bagtsyz we bagtly bar. Näme üçin baý bolanyny saýlamjak? Baý berse size has köp swaboda we has köp wybar berýär. We swaboda bilen wybar kim söýmesin? Baý adamlaram ýöneki insan. Käbirler häsiýetsiz biderek baýlar, käbirler bolsa gatygowy adamlar, her kime kömek edýän adamlar. We garyp we normal ýaşaýan adamlaryň biderek häsiýetliler hem bar we gatygowy häsiýetliler hem bar. Öňkü döwürde pul intak ýokka, adamlar mallaryny we hyzmatlaryny bir-biri bilen çalyşýan ekenler. Bir zat aljak bolanlaryny mallaryny otak butak süýräp iş uzadyp ýadapdyrlar. İşler ýoş gidipdir. Şoň üçin kagys pul çykarýarlar. Adamlar bir zat aljak bolanyna mallaryny süýräp ýörmen gonjugysynyň çykaryp pul berer ýaly. Pul erbedem däl, gowam däl, dostum däl, duşmanam däl, kirlem däl, arassa da däl. O bomboş, öz işini biler, pul bir habarçy. Bir kişilik gazanan puluňyz siziň kimdiňize bagly bolup nire sowýanyňyza görä ütkep durýar. Şu sebäpden pul haqqy erbet gurlap gollamak pulsuzlygyň iň ul sebäbidir. Sebäbi siz bu düşünjeler bilen pul energiýaňyz ýapýaňyz. Owa adamlar dünýäde pul üçin etmeýän gorkunç adalatsyz erbetlikler galanok. Emma o ýalňyş hereketleriň çeşmesi o günäni işleýänlerde pullo däl. Pul bir ulagdyr. İsläň ýeriňize äkider, ýöne sürüji ýerine siz oturýaňyz. Pulu barlar ikilge edýärler diýäňiz. Pul ýoklaryn ikilge edýär. Ananyň oýdyňa adamyň häsiýeti bilen bagly. Pullany ütgeýän adamlar pulu görüp ütgänoklar. O häsiýet hemişe içindedi, pullanyp içindäki häsiýetini daşyna çykarýar. Siz gowy bolsaňyz, baýansaňyz hem gowy bolarsyňyz. İçiňizde ýigrenç häsiýetiniz bar bolsa, baýasaňyz şo ýigrenç häsiýetiniz daşyna çykar. Pul gowy adamlardan şeytan döredir diýýär. Ýöne ýalňyş. Pul öýüňize girip ýüzüňize bir şappat uranýar, ýigrenýär. Pul bir ulagdyr, ýatdan çykarmaň. Rulla turan bolsa sizsiňiz. Nire sürseňiz şo tabam gider. Pula bolan ýigrençiňiz söýgä öwrüň we şonda size pul we pul gazanmaň täze pikirler gelip başlar. Energiýaňyz täzelenir. Erbet pikirleriňizi pozitiv pikire çalyşyň. Ana şonda pul atly ulag size geler we ananyň siz gowy bolsaňyz, gaty gowy sürüji bolarsyňyz. Başgalar baýan bolsa siz hem baýap bilersiňiz. Olardan siziň hiç gel tapadyňyz ýok. Diňe pikirleriňiz we düşünjeňiz bizi pul gazanmak üçin gatykän işlemeli, der dökmeli ösdürdiler. Owa, bu da dogry. Ýöne bu işin iň ul syry siziň kelleňize gelen rahatsyz edýän, gorkuzýan, titredýän pikirleri durmuşa geçirip iň ul risk almakda, öň edip görmedik zatlaryňyzy edip görmekde, özüňizi iň gowy tarabyňyzy, iň gowy edip bilýän zadyňyzy öwrenmekde, daş töwerege samsyk bolup görünýär, göz almakda, baýlygyny arzu etmeli, yaratmaly, has wajyp zady. Baý bolmagy özüňize ruhsat bermeli. Gözüňize getiren ullukan bir koridor bar. O koridoryň soňunda baýlyk bar. Arzu eden pullaryňyz otaýdy. Fursatlar, müşteriler, muallimler, size pul gazandyrjak ajaýyp pikirler. Hemmesi otaýdy. We siziň diňe oýanyp, olaryň size gelmesine ruhsat berip biçirinkan başlatmaňyzy garaşýarlar. Baý bolanyňyzda maşgalaňyz bilen has gowy
owadan wagt geçirmende sebäp bolar. Islan adamyza kömek etmäne sebäp bolar. Sizi wagtly edýän zatlara köprek wagt aýryp bilersiňiz. Siz seýän adamlaryňyza sowadan daş döwürňmi wagtly edip bilersiňiz. Owadan ýeýnersiňiz, bergilerinizi ýaparsyňyz. Hemmämiz bu dünýä arzuwlarymyz bilen, talantlarymyz bilen gelýär. Ýaşaýarkaňyz siz bu dünýä näme üçin geleninizi öwrenmek, olary ösdürmek özüňiziň iň gowy bersesi bolup bagtly bolmakdyr. Allahyjanyňam bizden isledigi bu. Şular ýaly dinläniňiz üçin sag bolun. Eger siziň pikiriňiz üýtgän bolsa ýa-da siziň pikiriňiz näýli bolsa kommentarda ýazyň, apsuzda edelim. Emmäňiz söýýän minik videolarymda görüşýänçe. Paka paka.